Mıhcan Aslanov var. Mehmanlar şu an doğru bir iyide çekilýärler duşuňa dowamında. Indi ursa häzirlikçi oyununu Endi öýle amatly pursatlar bar. Süleyman Muhadov gol mümkinçilik we şeýlikde bolsa hasap açylýar gaderli tomoşaçylar. Altanasır topornyň ýaş, zehirli hüjümçisi Süleyman Muhadowyna tapa utlanmana başardy. Şeýlikde ýereýlerini bir nol hasabyna öňe saýranlar. Duşukdy çempionatymyzda Süleyman Muhadow şol netijeli oýunçularyň arasynda 16 gol bilen şol ikinji oruna gelýärdi. Şu wagt ýene bir gedek Süleyman Muhadow tapa utlany we şeýlikde çempionatymyzda Süleyman Muhadow gollaryny geçirildi. Şeýlelik bilen hem ýöne mehmanlaryň hem oýunçulary top eýlemeni başardylar. Beglana gelip var. Merkeze gowragçy Beglana gelip 2013-nji ýyldaky çempionatymyzyň 2013-nji ýyldaky mösümine Beglana gelip paýtagtymyzyň Altanasır toporuna da çykyş edipdi. Ýereýleri hüjüm edýärler. Süleyman Muhadow gol mümkinçilik bar we şeýlikde hasaby 2 nol gadary tomoşaçylar. Süleyman Muhadow tapa utlany. Şeýlik bilen hem çempionatymyzda Süleyman Muhadow özüniň 18-nji goluny geçirmäni başardy. Ýam indi şu çempionatymyzda netijeli oýunçularyň arasynda ilkinji orunda Murat Ýagşy Balkanlyna onuň 18 golu bardy. Nedir şolar ýaly Süleyman Muhadow häzir mehmanlar 11 metr jeýim urusyndan peýdalanarlar. Ondan sonra orta şu pursat tamamlanandan sonra gaderli tomoşaçylar biz näse toporlaryň düzümleri barda maglumat berersin. Şeýlik bilen Hadinanyň düzümini, şol mehmanlaryň düzümine Gonja Abylow 11 metr jeýim urusyndan top oýna girdiler. Gonja Abylow we şeýlikde bir jogap golny Hadinanyň oýunçuly geçirmäni başarýar. Merkezi ýarym gowragçy Ahmet Ataýew ýerine ýetirer. Tapa utlanmaly gol mümkinçiligi bar. Hasap şu wagt 2-1 Altanasyr'yň peýdasyna. Şeýlikde Ahmet Ataýew 11 metr jeýim urusyndan top oýna girdi. Hasap bolsa 3-1 bolýar. Ahmet Ataýew çempionatymyzdaky gollarynyň sanyny hem 8-e çykarýar. Şeýlik bilen gowy bir Ahmet Ataýew hem merkezi ýarym gowragçylygyna garamazdan hem çempionatymyzda ençemegedek özgelerine tapa utlanmaly hem başardy. Olna netijeli oýunçularyň arasynda 10-njy oruna gelýärdi Ahmet Ataýew. Indi ol 8-nji oruna gelýän Didar Durduýew bilen deňleşýär. Ahmet Ataýew jeme 8 goly geçirmäni başardy. Hasaba 3-1.